Näme aljyrap dursuň-aý? Aý how, adaklanan gyzym gelýär. Görsem dilim tutulýar ho. Aljyrar ýaly näme bar-ow, me? Şuny gulagyňa dak. Onnoň Galanyny özüm alyp çykýan. Näme diýsem şony gaýtar. alyp çykarmyň. Seret swýazda bolgun-ow. Ana gelip başlady. Gitdim onda men. Geldim ömrümiň manysy. A geçäý hemme zat taýyn edip goýandyryn. A geçäý. Boley. Gaýrat et alyp çyk. Aljyrama, narmanja bol, dogumlyja bol-da, gürläber-ow. Boldy, boldy. Sen gowy görýän naharlaňy zakaz etdim-de. Goý, gowudygyny oňarypsyň. Köpden bäri. Köpden bäri. Görşemiz agam. Görşemiz agam. Läşgäň-ä sosnyja eken-aý. Läşgeleň-ä sosnyja eken. Näme? Saňa diýem-ä-ow. Saňa. Ýa, gyzgyn bal ýaljakdyr şu çorbada. Öwsene-ow, ýüzüň owadan diý, bir saçyň owadan. Sen owadan-a. Gözüňem owadan. Dodajygyň owadan diý, öw. Dodagyňam owadan. Düýşüme-de sen girýäň diý. Düýşümde-de göräýipdirin-ow düýn o seni. Dökdüň-ä, haýwan! Aý, dök, dökdüň-ä üstüňe. Näme diýýäň? Saňa, saňa däl-le, o taýy. Eý, özüme diýýän, haýwan! Basgala-da sok, basgala. Beýik 99 diýýän. Gyzyl alyp berjek diý. Gyzylam dakjak. 100 gramlyk tros. Türkiýä gitjek, Malaziýa gitjek. Malaziýa gezelenje gitjek. Goluňa-da ullakan Ýerewanskiý brilliant alyp berjek bolarmy? Neme, baha näçe boldy? Baha näçe boldy bu wagt? Ha? Näl? Şu. Çyksana bäri. Wah, gelsene bäri. Waý oglum. Bolmandyr.